Rayatlık borcum men, esgerlik parzım, garaşsız vatanma kulluk edýärin. Arttırıp ilimin günümün ardın, Türkmen döwletime kulluk edýärin. Enem atam, dost yarlarım toy tutdy, sagaman kulluk et diýip uğratdy. Meherleri menip kasam bayatdy, öz başdak diyara kulluk edýärin. Gara gözlü yarım gol verip gola, garaşarın diýip sally ak yola, pek söýgü nur saçar goşa ıkbala, bahtiyar mekana kulluk edýärin. Gurplanýan, taplanýan, juwan esgermen, erkinligi ömür boyu islermen, yurt goragyny yüregimde beslermen, güneşli ülkäme kulluk edýärin. Kasam etmek, vefa vermek, avray at, tavşyrygy bir jay kılmak, şan, şöhrat, vatanım mukaddes, bardattan ziyat, bitarap vatanma kulluk edýärin. Bu aşky meniň Baý Gunum atly kitabymdan alındy. Köp sag bolun.